السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك وزد على حبيبنا ونبينا وشفيعنا ومولانا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي الله تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ والدعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذا إيلو نتشرين دوثيارن قوم خيشن إناتان أغل غيرن دنيا وآخر سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. إن شاء الله بيجي جدا باك الله تعالى كوكل دونن مبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم يغرم يعشنن بيلك رسول الله صلى الله عليه وسلم باك يعشيشنن زندگي نعمتنن خدمتن ريترت إن شاء الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم geçen heftelerde geçişine göre 14, 15, 16, 20 yaşasalı çofallık bilen gediyenmiş. Çofallığın hikmetini, felsefesini, peydalarını eşittik ve edebine, ahlakına, millet bilen, adamlı bilen berhorduna, kefinin doğruçuluğuna, qaharını yutiyerliğine, mihmana hizmet etmekte, garip kasar gözlemekte, etiyani işinden minnetsizliğine ve tamam o ahlakına bir yek insan olansan ona bütün Mekke-i Mükerreme'de Muhammed el-Emin nib ad koyupturlar. El-Emin, Muhammed Emin nib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emin lakabı alıptır. Mübarek yaşı 20 yetenne Yemen taraftan bir adam Mekke-i Mükerreme'ye muamele etmeyene geliptir. Ohum Asipni Vailliyen bir Kureyş'in uluqan adamsının miri bundan Yemen'den gelen adamın matasını alıp pulunu vermeyendir. Ohum bu adam bay yalvarıptır, ay men daş yurttan geldim, meni köseme, men pulcadım ber deyip, o da vermeyendir. Ay ondan bundan kömek isteyiptir, hiç kimde kömek vermeyendir. Asip Nevail bir uluqan makamlı, İyilin arasında var, uluqan gözüyle gözleyen bir adam bolansan. Ohum ahir bir yank adam Yemen'den gelen, erti bilen gün noğunna, beyikrek Kabe-i Muazzama, Kabe, hacca gidelle, umra gidelle görünür. İnşallah hemmenizde de nesip etsin, çököktedu. Döwregi dağdan noli. Bir beyikrek dağın mirine, defen mirine çıkıptır, yankı algıladım. Oham Kabe vakıp, Kabe'nin döwregide, Kureyş'in uluqan adamlar oturan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de 20 yaşındaqa.
Oham bir yankı qiyğırıp qoşgu okuyupdur. Qoşgusynyň tagriban manasy ey Käbäň döwreginde ýaşap beren adamlar. Biz eşdiýädik Käbäň döwregindäki adamlar gowa adamlar. Zalimyň hakyny zalimden hak alıp mezluma hak berýär diýip eşdiýädik. Näme beýle Mekkeň içinde Käbäň döwreginde men malymy aldylar. Emme men pulum berenak, hiç kim men hakymy berenak. Näzire boldyňyz siz diýip bilen gaýreti bilen oýnarýanyk qiyğırıp goşgu okuyupdyr 3-4 beýt. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dädesiniň dogollarynyň biri, agalarynyň biri bolýa. Ol aýdypdyr: "Ali hada matrak?" Hiç direk bir adamyň haky iýilip duqa gözläp oturmak boljakmy? Bizirek äpper koymak boljakmy? Ey cemaat diýipdir. On hakyna bereýliň diýipdir. Oham ýa-ni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin agasy bütün şol Mekke-i Mükerremen Kureyş'in ulukwan adamlaryny üýşürip el goýup and içipdirler, ähd etipdirler, gasam içipdirler. Inniden meýlek her kim zalim bolsa şoň elinden hak alıp mezlumy bermeli biz diýip gel öler söwelim, emma şoň hakyny aberer. Başka yerden gelen keseki de bolsa kesekiye özümüzünki onu ödemeýin. Her kim haklı bolsa hakyny bereýin. Ma balla bahrun sufa we ma rasa hara'u ve sabir makanahuma. Madami kiş dağlı qurymasa, deryaly qurymasa, madami kiş dağlı yerine dursa, biz de şu adamyzy dururuz diýip and içipdirler. Oham hemme and içenlerin içinde 20 ýaşyndaky Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de goşupdyrlar. Giň gaçdaý. Ulukwan ýaşullaryň arasyna 20 ýaşyndaky oglany salmallarla. Belli bolýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan gözlerine bir eminip bir ulukwan adam formuna gözlerini görünýän bolmaly. Oham hemmeti üýüşip ol bergili Asip Nuwail'in öýüne baryp bermeň puluny diýipdirler. Inni berjekkä diýip başarmaýan näme üçin? Inni berjekkä ise ol bar hemme adamlar zor girip elinden çıkarıp alıp gaýtmady. Oham as aňalypdyr, uly millet agly birlik bilen müň elinden zady aljakly ýa wurjakly ýa öldürjekli. Am çıkarakana zatjagyny berip, ol mezlumyň Yemenden gelen adamyň zatjagyny eline beripdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soňralarda öýrýär: "Laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Jud'an halfan ma uhibbu an li bihi humran na'am wa law du'itu bihi fil Islam la ajabtu." Men nipdir Oğul 20 ýaşymdaqa meni bir anda çağırdylar diýipdir, qasam içmäge. Şu qasam içenim gowy berýän diýipdir. Emma şonu andyň dew, şoň beraberine sana ulukon owadan diýe bereýli de men etjekkä diýipdir. Eger şu mahal musulmançylykda da ulagasyň iştaýyny. Rasulullah näme diýe? Eger şu mahal musulmançylykda da şu direk mezlumyň hakyny zalimyň elinden almaly diýip üýşsele, men şoň biri diýipdir. Innidir üýşseňiz, şu mezlumyň hakyny bermeli diýip, men biri diýipdir. Yani hewre gowzat boluşonna, men ne şoňa şirket etdim diýip, soňralarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek sözüni aýtýanmışdy. Inha bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 ýaşynda tarihte Halful Fudul at bilen Mekke-i Mükerreme'de belli üýşüp mezlumyň hakyny bermelen bolupdyr. Kemenna bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 ýaşda da bolsa ulukhan gözü bilen gözdelýän adam we biri de inni ojrek agdy birlikle ýok bolansaň bir nefer ayallygynyň hakyny weti, erkek doganyň hakyny weti, enatasynyň hakyny weti, ogul gyzynyň hakyny weti, ýene üýşüp çyk hemme kişde bilýär, üýşüp çyk ýene sadakasyna baryp kabul bolsun diýip çykyş gaýdylýar. Ondan çyrim zalimde iýip mezlumyň gany forwati da. Ne bir birimiz çykýar, ne bir üýşeýilýär, ne bir agallym bir agy ini boleýliň, dogan gardaş boleýliň, hi bolman bir mescidiň jemaaty boleýliň, ayallygynyň hakyny bermän rolun gözümüz bilen görüp ötýüz. Doganjynyň hakyny bermänligiň gözümüz bilen görüp ötýüz. Ýene de üýşmek de ýok, çaşmak da ýok, agdy birlik de ýok. Zalimde gan sorwaty da mezlum adam.
Ama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytipdir: "Velau du'itu bihi fil islam la ajabtu." Eger şu mahal İslam dinine da agzy birlik edip, "Yöring mazlumun hakkını evereyin" disen, men amada dipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hulasa mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşa geldi. Oham ağası Ebu Talib'in elinde de yaşap be. Om Ebu Talib birun aydıptır. Sen niptir Hadice diyen bir zenana va Mekke-i Mükerreme'de heyura arassa doğruçu zenana Afife deyip ma'ruf, Tahire deyip ma'ruf, arassa zenana deyip ma'ruf, şoňa barsan, özüň iqdam etsen, men sen malyny işlejek diýsen, Hadice kabul eder ha seni ballyym diýipdir. Ohum bir şeylektin häzir gurrun bolip galypdyr. Ohum arada kişi kefi eşten adamlaryň miri ýortup Hadice gaýdypdyr. Hadice de bir malikam zenana malyn berýänmişdik işlejek adama git meselen musafirete git, ticaret et, peýdasy ortak 5-den 1, 4-den 1 şejerek ticaret etdirýän. Hadice eşittir Ebu Talib ol ahlagyna doğruçulugyny bir yek Muhammed Emin atly ballysyna aýdyp ötýdi diýip derrew adam iýberipdir. Eger men malymy tijarata alyp gitjek bolsa, men Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şoňa berjek diýipdir. Oham Peygamberimiz Hazreti Hadice'ň ýanyna barypdyr. Men işlemäne amada sen malyň maňa ananyp berjek bolsaň, onda Hadice aýdypdyr: "İnnehu da'ani ila'l ba'th ileyke ma balagani min sidqi hadithika ve kerami ahlakika ve ana u'tika dhi'fa ma u'ti rajulan min qawmika." Kaza fi tabaqat İbn Sa'd. Oham Hadice aýdypdyr: "Men sen hewr dogurçylygyň, anamlygyň eşitdim" diýipdir. "Eger sen men malym menen tijaret etsen, men olal adamlara näme berýän bolsam, sana 2 esse bereýin" diýipdir. Du beraber 2 esse bereýin diýipdir. Sen gitsen biter gaw boljak diýipdir. Bolýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'ň maly bilen, Hadice'ň de bir gullukçysy barmyşdyk, adyna Meysarah diýilýär. Kerwen menen bile Şam'a gaşyn ikilenji gedi. O dolda geçendir 12 ýaşyna kada bir gitdi. Inni öýdi tijaret etýän bolup 25 ýaşyna ka Suriye tarafa, Şam şerif tarafa ikilenji gedek ogurmakçy bolupdyr. Oham Rasulullah janyň agalary kän kerwennäkilere tafşyrypdyrlar. Biz Şamyň Yahudlarynyň gorkýas, ahir zaman peýgamber boljak, bir zat diýip gurrunlary başyny öldürjek diýip biz ondan gorkýas diýip hem Rasulullah jany kän tafşyrypdyrlar, haberdar bolup, hem şu kerweniň adamlaryna kän tafşyrypdyrlar. Beherhal Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'ň maly bilen ýanyna da Hadice'ň bir gullukçysy bar, adyny Meysarah, Şam şerife gitýärler. Oham badara yetellerine bir bagyň kolwesine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem din janmak üçin gyşaryp istirahat etýär. Şo taýda bir Mesihi bir Sofin ibadet etýän jaýy barmyşdy. Muň ady Nestura. Odal ady geçdi, on ady Bahira dy. Bir fark etýär. Muň ady Nestura. Ey Meysara diýipdir. Ol Meysara odal Şam'a gelip giden Meysaran tanıyanmıştı ki ol ibadet etýän Mesihi alim adam. Ey Meysara diýipdir. O bagyň kulgusynda yatan kim olýapdy? Onda Meysara diýipdir, bir ýaş oglan Qurayşdan Mekkeli diýipdir. Onda Nestura aýdypdyr: "Ma nazala tahta hadihi ash-shajarati illa nabiyyun." Şu mahal yatan adam peýgamber bolmaly bolýan men tanyşymdan diýipdir. Ey cemaat, ey musulman, ey müminler, ey jaman dostlar. Şeýle Rasulullah janyň alamatlary bellijemişdikde Yahud Mesihlen alimlarynyň elinde geçen heftelerde geçendir. Özüniň ogul gyzyny tanyşyndan meter Rasulullah jan tanıyanmışdykda. Şeş mahal yatan adam peýgamber diýipdir. Oham ol alim Nestura Meysara'dan soraktır. Şoň gözünde falan jyra alamat barmy diýipdir. Meysara ba diýipdir. Onda ol Nestura aýdypdyr. Faqala ar-rahib huwa wa huwa akhirul anbiya. Edil öýde diýipdir. Şi ahirki peýgamberliň iň soňy Hatamun Nebiyyin diýipdir. Ondan sonra
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'nin mallarını bazara gidip satıp oham yine iyidine öwürülýär. Ýolly kızgın hawalarda Meysere öz iki gözü bilen görýär. Her haçan hawa kızgın bolanna iki perişte gelip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünde qanat ýaýyp kölge Rasulullah jana oklaýaly. Gün üstüne vurmasan kızgın ediyet bermesin diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Be her hal Mekke-i Mukerreme'ge gelýärler. Meysera Hatice gaydiye oğuluna men gen zatları gördüm, mın doğurçuluğuna aýtjakmy, mın hoş ahlaklygyna aýtjakmy, mın qahar ýuwçyna aýtjakmy, mın qaharlanmaýyşyna aýtjakmy diýip Hatice gaýtdy. Oqulagatyn iştaýyn. İkilenjisi de şi bagyň eteginde ýatyqa bir Mesihi alim mady, ahir zaman peýgamber şi diýip aýtdy diýipdir. Hiran alim diýipdir. Üçüncüsü gözüm menen gördüm perişteler şuna kölge berýärdi diýipdi. Oham Hadice bir kep ýadyna düşüpdir. O da näme? Bir wagt Mekkeň heleyleri bilen gyýzlary bilen üç otiqala bir näçe wagt mendan odal bir Yahudi alim şi zinanylyň gyýrlyň arasyna gelipdir, Mekkeň gyýzlarynyň arasyna. Okyp bereň. Faqala ya ma'şara nisa'i Qurayş إنه يوشك فيكن النبي فأيتكن استطاعت أن تكون فراشا له فلتفعل. Ey Mekkeň heleyleri, ey Mekkeň gyýzlary diýipdir. Bir alim Yahudiň miri bir näçe wagt mendan odal ha. Siziň içiňizden basym bir peýgamber çykjak, menden size eşitdirmek. Haýsy biriňiz şoň heley bolup bilseňiz bolunmasymrak, hawasyňyz jem bolsa men size eşitdirýän ha diýipdir. Oham muňa Mekkeň gyýzlary zenagry daş bellep, "Ýok bol, näme diýäň? Biz oýnaýan sen masxara etýäň" diýip meni howk göberdirler. Hazreti Hadice'ňdy bir pikirine ýaşy joňkyna gaçyp zat diýmäni. Oham ol Yahudiňde kefiýatyna düşüp, bir Meyseraň aýtýanlarda ýadyna düşüp, oham Hazreti Hadice öz ýandan aýdypdyr. "İn kana ma qalahu'l yahudiyyu haqqan, ma zaka illa hada." Meysere beý diýip aýdywati. Muň iýliň arasynda ahlagy Bildirek bereket muň malynda nagat kän bereket gördüm. O Nestura beý diýwati. Perişteli beýden bolsa, ol Yahudi de beýdi gitdi. Megerde ortaşy Muhammedul Emin bolmaly sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peýgamberi. Hazreti Hadice kim? Ol bir adam menen izdivac edip, öwlady bolup, ol aýrylyp, soňra ýene bir adam menen izdivac edip, ondan ne öwlat bolup, ikilenji adamsa aýrylyp 40 ýaşyna götüren denanaha. Oham Hadice öz ýandan aýtdy. Men şuna izdivac etmek şir Muhammed Emin'in ýadyna salaýyn diýe sallallahu aleyhi ve sellem. Nefise diýen boýdaş varmışdyk. Şoňa ogrinçäçikden aýtdy. Ey boýdaş, hawjatdan gulagatyn. İnşallah işte almaly dersler alar. Ey boýdaş, men saňa inanýan, sen ogrinçäçikden barda şu Muhammed Emin'e aýt sallallahu aleyhi ve sellem izdivac etjek bolsa men amada diýe. Oham Nefise gelip aýtdy. Rasulullah jana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 25 ýaşynda. Şeýle Hadice men amada diýdi. Sen eger hastigary bolsaň, isteýän bolsaň. Onu Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Men amada ýöne agalama bir geňeşek diýe. Abu Taliba, Hazreti Hamzaga. Om agalaryna men aýdy. Agalar hemmet hoş bolýar. Qawda. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağaları bilen gittiye Hazreti Hadice'nin üstüne. Ola da kabul edip diadesi vadiyenne va emusu vadiyenne va o taybide muhimde hulasa Hazreti Hadice'ni Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa Mujtebel Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin aqdına düşürüyala. Aqd ediyala. Bitin Mekke'n ulqan adamları hemmeti de şu nikah meclisine oturanmıştıklı da. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şonda 25 ýaşynda, Hazreti Hadice de 40 ýaşynda. Ulamalar bir muhim dersler wamyň içinde diýipdir. Ey imanly mümin musulman jowan dostlar, ey imanly mümin musulman hacı dädeler, ulaqan ağalar, ey mümin musulman imanly aýallar. Hadice
Özü önçek başladı Nefisen iyi verip Resulullah cana izdivac etsen men amade deyip. Beş bir qyzy oglan ya bir denana özünün icazatı ba bir haber iyi vermeden süreyim bir adama sen izdivac etjek bolsaň men amade diýmege. Beşertike adamsy yok bolmaly. Birinin akdyny bolmaly del. Ey imanly aýallyk Allah. Birinin akdyny bolmaly del. Sen menen izdivac etsen men adamymdan talaq aljak bir gaty bir günahkarçylyk kepdir. Gaty bir biderek zatdyr. Beş birinin akdyny bolmaly del. Ýöne qyýdyň özi, denanaň özi birinin akdyny de bolsa erki adama adam iyi vermek hiç ayıp değilmiştir. Bir. İkincisi, ayıp değerligi ştadan bir arada bir harami iş yok. He, onu men oğlunça sataşacak deyip de 2 gün, 3 gün, bir hefte, bir aylap oğlunça sataşmak gururları varmıştık mı? Ey olukon ağala, olukon ara düşen gellecele daydala, bir neferin arasına düşen olup, men oğlan menen qyda sataştıryan diyen olup, ol öýleri, öz bereketli öýmüzi, oğlan menen qydyň nikahsız wagtynda ihtiyarlaryna goýup, öýmüzdäki perişteleri qowmaýly öýmüzden. Öýmüzi bir bereket etmäýin. Bagşlan, öýmüzi gyna jaý etmäýin. Öýmüzi oğlan menen qydyň sataşmak jaý etmäýin. Nikah yok yerine näjek ihtiyarlaryna goýmaly. Men öýüm amada diýip aýtmaly. Meselen ikide izdivac etjekmişdik diýip. Qyzy oğlan erki oğlana bar aýdanyň işgali yok. Ine Hazreti Hadice Huda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bir denany berýär. Aradaky de şeytanyň etmeli işini edenak. Gönce barıp aýdypdyr, o da bolýa ağlamay diýipdir. Meselen gel aýtýardan biri, o görjek, meselen tahqiq etjek, ýerlejek, jogabyny aýdar. Tamam boldy. Eger o arak başga gurruna düşse, onu ol haram işle, günah işle, ol geçen heftelerde, aňyraklarda görülen geçendir. Ol zindagide bereket de bolmaz. O jiredip başlanan adam soňralarına da zor erheley bolup öýlerini bereket bolman zor wurş bolýandyr. Hop mektepden çykmaýyn. İkilenji almaly dersimiz. Eslap kysy näme boldy? Qyzy oglan denana bir oglana adamy berip sen menen izdivac etseň men amadigin ba diýmek hiç aýyp däl. Beşertike arada haram işleri mubtala bolmaly däl. Yani Allah Taala'nın icazet bermedikleri adyna girmeli däl. İkilenji ders almalylar. Hadice bir maliken serwetli adammış. Emma Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yakası bellir çofan qarib enatası dünýeden geçen, qakas dünýeden geçen hem yetimlik bilen hem maly ýok qariplik bilen ma'rufmyşdyk. Aya Hadice özüniň malikenligini ýada salyp men bujra qarib oglan men izdivac etmerin diýdimi? Diýmedi. Belki fakat gözünün tikip duran ýerine näme boldy? Şol Muhammed Emin sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaqy, dogruçylygy bir hıyanet etmejegi boldy. Ondan çyrym ne bir ulukan, ne beýle bir ulukan gönenmek saadeti ýetdi Hazreti Hadice. Beterde gönenmek yeterligini inşallah inki heftelerde eşdertiniz. Hadice'ň Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beýle bir mehbube denanasy bolup, soňra-soňralarda dagda Hadice'ni agzap gezýän zamanlary inşallah inki heftelerde geler. Onu we bir zamanyky Peygamber yok, musulmançylyk ba. Resulullah jan şoňa göre aýdypdyr. Aňardan gudalga gelýän, hastygar bolýan oglanyň imanny gözleseňiz, dogruçylygyny gözleseňiz, dinini gözleseňiz, ahlagyny gözleseňiz otarsyňyz diýip aýtdy. Hulasa mawzudan kan çykmaýly. Hazreti Hadice malikan bolsa mütekebbir bolmady, magrur bolmady, allanmady malyna, belki bir gariplik bilen ma'ruf Resulullah janyň dogruçylygyndan çyrym izdivac etdi. On yetişen gönenmegini gördü. Resulullah janyň Hatemun Nebiyin tamam peygamberlaryň gözüniň nuru we başynyň täjisi bolan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin denanasy we bütün musulmanlaryň da eneti bolup düşdi Hazreti Hadice. Berekallah Hazreti Hadice. Radiyallahu anha. Bay bir zamanna
Vakti de deyip mahal. Ay tefahum gözlemeli, ay falan gözlemeli, ay ikisi kök düşmeli, ay ikisinin savadı den bolmaly, falan bolmaly. Kulak asın, şeýle gözdelip gelişi 20 yıl berdag beter. Barşa aýtýarlar dogry bolýan bolsa, bir yüzden bolýan talakly näme üstünde onda. Şuun maşlanak gibi sawadyn görürüň. Taqriben 20-15 yıl bäri baýat tefahumdan çykmaly, savatlar den bolmaly, falan bolmaly, rawanşynasly beydiye şeýleler icra edilýär. Ay men enatam bir savat, ahully diken bizi derk etmeýär, falan etmeýär, ihsaslary ýok, birdat ýok diýip agdyny doldurup owdun kepleýär. Wak kepleýän adamlar näme diýip bunu şu jamyada zol talakly köfelýär? Allah Taala ve Resulullah janyň aýtýany ýürüýmänsiň. Din diýanaty özdilmänsiň. Ahlak imany özdilmänsiň. Ýöne agdyň dolduranyň menen balliyanyň menen agdyň süýjüme imanly dogan, jowan dogan, mümin, musulman. Ýöne agdyň doldurup owdan kepläniň menen iş bitmeýär. Dogrja gitmeli, diniň aýtýanyny gitmeli, dünýä ahir içinde günün mektebada. Üçüncü ders almaly zat Resulullah janyň pesperligini gör. 25 yaşındaky jowan oglan 40 yaşındaky denany bilen izdivaç etmeli. Odur iki adamsa aýrylan, iki adamsa önçe Hadice bilen izdivaç etýär, öwlat bolýar, ol adamsa aýrylýar. Soňra ýene bir bilen izdivaç etýär, ondan da öwlat bolýar, o da aýrylýar. Üçüncüsi Hazreti Hadice görüň radiyallahu anha. Resulullah'dan 25 yaşında, on üstüne de 40 yaşındaky denany. Muň pesperligini gör. Yoksa yine 15 ýyldan peýgamberlik beriljek. Ödünün gerçi habary ýokdur omuga. Ýöne peýgamberlik beriljek. Hiç bir insanlyň barmajak we görmejek derejelerine ýetjek. Wagty mühim emäýin. Biz insan ödünün dogurçuluk, iman, şu zatlar gözüne alıp da mütekebbir bolmasa Allah Taala bereket goýýan bolmaly. Biz ahirki dersimizde Hadiceň odol iki adam menen izdivaç ediligi hiç zerer bermedi. Näme üçin? Şon Hadice afife diýip ma'rufmyşdyk. Tahire diýip ma'rufmyşdyk. Yani näme? Yani başarty bir erkek tapjak bolup, başarty bir erkek bilen araşjak bolup, irtibat taşjak bolup, aňryk berik wurunýan dälmişdik. Gören erkek bilen gülüşüp hay etýän dälmişdik. Hazreti Hadice odan iki adam bilen izdivaç eden adam. Ama hiç zerer bermedi Hazreti Hadice'ye. Näme diýip? Iffeti var, araslygy var, pärtligi var. Ýöne izdivaç edelik zerer bermedi. Ine bir de dördüncü almaly dersimiz. Emma Resulullah janyň öwlady. 25-nji ýaşynda izdivaç etdi Hazreti Hadicetul Kubra radiyallahu anha bilen. Tamam, eneli hemme musulmanlaryň enesi. 26-njy ýaşa Resulullah jan giýrende deslapçy öwlatlary kim dünýäge gelýär? Hazreti Zeynep radiyallahu anha. Resulullah janyň deslapçy gyýdy. Peýgamberimiz 26 ýaşa baranda dünýäge gelýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 29 ýaşyň döwreginde bir ýaş aňyrak bärrek riwayet kän. 28, 29, 30 olakan muhimde. Kulli aýsak boljak 29 ýaşyň döwreginde Qasymjan diýip ogly bolýar. Ebul Qasim diýip aýdylýan Resulullah jana. İkilenji ogly, ikilenji öwlat, ýöne deslapçy erkek oglanjak. Ýöne Qasymjan bir ýaş doldurup ikilenji ýaşa girende ol dünýeden geçýär. Resulullah janyň ikilenji öwlady Qasymjan 1 ýa 2 ýaşaýardy. Onun Peygamberimiz 30 ýaşa bardy. 30 ýaşa baranda Ebu Talib'in ogly Hulefai Raşidiniň 4-nji boljak Hazreti Ali Murtaza radiyallahu anh dünýäge gelýär. Peygamberimiz 30 ýaşynda Hazreti Ali Murtaza radiyallahu anh dünýäge gelýär. 13 ýyl enesiniň ýanyna bolandan soňra Hazreti Ali Murtaza radiyallahu anhi Ebu Talib bir garip adam bolan soň Peygamberimiz öz öýüne götürüp saklaýar. Goýa Hazreti Ali de Resulullah janyň bir ogly ýanak bolup ýaşaýar. Munda bir bellek goýmaly görüň. Hulasa 3-nji
dünya gelýän Rasulullah janyň çağasy Peýgamberimiz 33 ýaşyň döwründe Hazreti Ruqayya radıyallahu anha dünya gelýär. 4-nji çağasy Qyzy, 3-nji Qyzy, 4-nji çağa Hazreti Ummu Kulsum radıyallahu anha Peýgamberimiz tagriben 35 ýaşyň döwründe ölmüşdi. 5-nji çağa ýöne 4-nji de Qyzy we ahyrky Qyzy Hazreti Fatimetüz Zahra radıyallahu anha Peýgamberimiz tagriben 37-38 ýaşyň döwründe dünya gelýär. Hazreti Hadijaň ahyrky ewlady Peýgamberimiz 40 ýaşyň döwründe Abdullajan bir çagat dünya gelýär. Abdullajana Tahirjan diýilýänmişdi, Tayyipjan diýilýänmişdi. Biz Hazreti Hadijadan iki oğul Qasımjan, Abdullahjan dünya geldi. 4 kız Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum, Hazreti Fatimetüz Zahra radıyallahu anhunna. 4 kız iki oğlan Hazreti Hadijadan dünya gelýär. Emma ders almaly zadymy. Ey ümmeti İslami, ey mümin musulman dogalla. Abdullahjan diýen ogla 1 ýaşa da yetmeýe dünýeden geçýär. Qasımjan 1 ýaşy geçirip dünýeden geçýär. Zeynep, Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum tamam Peýgamberjanyň ewlady hemmesi Resulullahjan dünýede baqa dünýeden geçýär. Birji Hazreti Fatıma Zahra wa ol Resulullahjanyň 6 ay soňram dünýeden geçýär. Biz Peýgamberimiziň tamam ewlady Peýgamberimiz baqa dünýeden geçýär. On näçe ýaşlary wa onlar bilenlere gaýdaýly. Qasımjan 1 ýaşady. Abdullahjan 1 ýaşady. Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum 3-nji de 30 ýaşa yetmeýärler. Birji Hazreti Zeynep ba 31 diýenler ba, 33 diýenler ba, 36 diýenler ba. Bir de 40 barmanlarda hulasa. Ýöne hemme tamam ewlatlary Resulullahjan baqa dünýeden geçýärler. Birji Fatıma Zahra Resulullahjanyň 6 ay soňra dünýeden geçýär. Be her hal. Ne kadar ulaqan ders var. Resulullahjan odol dädesine ellenmerdi. Enesine ellenmerdi. Ulap bar ýaka qaqasyna ellenmerdi. Yetimlik horlugyny çekip barýa 26 ýaş, 29 ýaşa ýetenne çağan dünýeden ellenmermäň de gynçylygyny çekdi. Abdullahjan ogly bolup o da dünýeden geçdi. 2 däne çağajyk dünýeden geçip inhe bütün insanlar ýeke erkoglanjyklar bolmaýa olara Resulullahjan hem teselliye hatir hem ulgu boldy. Resulullahjanyň erkoglanjyklary bolmandyr. Ya bir tofaryň çağaz dünýä gelýär, dünýeden geçýär-de. Resulullahjanyňky da dünýeden geçipdir. Qasımjan 1 ýaş, 2 ýaş. Abdullahjan 1 ýaş. Ýok bir tofaryňky 25 ýaşda, 30 ýaşda dünýeden geçýär. Ol beter qyyn bolýar. Ýaş gözüňe öwrenşipdir diýsen, Resulullahjanyň gyýzlary 30dan kiçik wagt dünýeden geçipdirler. Tamam gyýzlary 30dan kiçik. Birje Hazreti Zeynep 30dan ýokary. Ine bir de mübarek Muhammed Mustafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ewlatlarynyň gurrunu Hazreti Hadijadan. Ýöne 35-nji ýaşdyka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 35 ýaşa baranna bir muhim waka bolýar. Munda inşallah bir mübarek wakalardan hem hajja gidengizde gowwalar, umra gidengizde gowwalar, hem Resulullahjanyň içinde gowwurunlary ba. Howsale bilen gulak asaň mübarek gurrunlardandyr inşallah. 35-nji ýaşa baranna Mekkeň adamlary görýär Ka'be wa Ka'be Beytullahul Haram. Şoň diwarlary ýarlypdyr, çydyk atypdyr. Näme üçin? Ol çökökde bolansaň aňyrdan gelýän fil dogry içine girekana diwarlaryny suslandyryp Ka'be-i muazzama, Ka'be-i muşerrefe zadahallahu taala şerefan hulasa diwarlar ýarylýar. Hawasyny berde boldy. Ohum bi Mekkeň adamlarda näme etjegini bilmeýärler. Ýyksak gork ýasypdirler. Ýykmasak özi ýykylsa mundan gork ýasypdirler.
Öz yıkılsa ulu milletin arasında biabırçılık mundunu näme etjegimiz bilemizak diýipdirler. Bir näçe güllep yol maslahat yıkmalymy, yıkmalymy, bejermelimi, bejermelimi, termim etmelim, şoň özi gurrun bolup duqa Rum tarapdan bir keşti gelip Mekke-i Mukarremeň bir aňyrak sahiline bir keşti gelýär. Rum Türkiye tarapdan. Olukon keşti sahile gelende, kenara gelende keşti harap bolýar. Mun elam edýärler, şu keştiň musafirleri ýerine gitjek bolsa bir keşti yaramaýanny. Başga bir zat uğrun tap gitmedi. Muni Mekke-i Mukarremeň adamlary eşitip, olukon adamlary, düşümli adamlary, olukon akıllı adamlary barýarlar şol keştiň başyna. Olukon gow taktalar, agaçlary bar. Ola bilen muni muamele etýärler. Şun agaçlaryny satsaň biz aljak diýärler. Siz şunu satsaňyz Mekke-i Mukarremeň bardan zadyňyzy satyň, sizden hiç maliyat, gumruk hiç satda aljak diýärler. Bolýar diýip bir keştiň agaçlaryny söküp alyp, muň menen Ka'be-i Muazzamany bejermeli bolup, on içinde de bir heýweli ökdi ussa, Baqym diýen biri Rum tarapdan, ol Türkiýe tarapdan gelen içinde de bamışdyk, ona da aýypdyrlar. Sen bizim ussamyz bolsaň gowy boljak diýip onu alyp gelipdirler. Hulasa hemmeler üýşüp gelýärler. Ýönümün yıkmaňda uğrun bilen akly gorkýarlar. Yıksala üstlerine azab inerim kadip ol ashab-ı fil yatlarına düşýänmen bol. Näme etjeklerini bilena. Ay onna da men uğrun tafeýlim, mena pul çykarayl diýipdirler. Ey imanly dogallar. Tamam tarih kitaplarda şu gurrun ba. Ýaşulyň mir gygyrypdyr bitin Mekkeň adamlaryny ýüşürip. La tudkhilu fil imarat illa min tib amwalikum. La tudkhilu fihi min riba wala min maysar ولا مهر بغي ولا مظلمة لأحد ولم تقطعوا فيه رحما جنبوه من خبيث أموالكم. Ey Mekkeň adamlary diýipdir. Bir wagt riba nuzul berip üstüne pul çeken bolsaňyz, şoň pulundan käbä goşmaýlyň diýipdir. Bir. İkincisi, gumar oýnap utan bolsak, käbä goşmaýlyň diýipdir. Terbiyeti dini görmedi adamlaň aýdypdyran kefini wezdi. Terbiyeti dini görmedik adamdan aydıp duran kefini öldü. Terbiyeti dini görmedik adamdan aydıp duran kefini öldü. Mına kumardan koşmayalım. Her kimin öyünü pulu var olsa birin kıssap, nahak pul alan olsa, zalim olsa o pulu getirmesin deyiptir. Bağışlan, her kim zınağın üstünden pul çıkaran olsa onu getirmesin deyiptir. Her kim doğunu bilen kepleşmeyen bir hak alan olsa onu getirmesin deyiptir. Hulasa bir doğru değil, akla gelmeyen mal olsa getirmeyin, arasaca halal mamuladan olsa getirin deyip, yaşılıyın bir gıyırıptır. Bunu hem adamla doğru aydiyan, bir Ka'be-i Muazzama bana arasaca doğru çörükten getireyliyin deyip, terbiyeti dini hadir görmedik, din terbiyetinden daş insanlar, şunu maslahat bilip, bir de Ka'be-i Muazzama'nın iftiharından, Allah Teala bütün mescitlerin merkezi olan Beytullah'l Haram arasaca pullen salınacak. Hulasa mına arasaca pullardan da üşüriyele mallan, mülkten, qadıllan, kümüşten. Emmenlik Ka'bani yıkman görürünü. Kim barar, cüret eder mına. Bir yaşlı adam aydıptır. Men özüm barayın deyiptir. On son men özüm de qarra adam deyiptir. Hiç kimde gelmesin. Ay azap inecek bu adam bana iner deyiptir. Özüm on son ölecek men bunu ertiydi. Yöne dayağı adammıştı gözüm. Men on son yaşım kan geçti deyiptir. Elini kulen alıp, ol basmançak bilen, nerdivan bilen barb Ka'be-i Muazzama'nın üstüne çıkıp, kulöňjük bilen guriyip üstünden daşlar kaçırıveripdir. Bitin adamda da daşa gidipdir, üstülerine afet inamasın deyip. On ta akşama çili işler, yadab düşüptir. On ay akşam bana azap iner ha iner, azap iner ha iner. Üçtü dua etipdirler, Hudaya, biz min dargatçak bolamıda, ıslah etcek bolýas, azap iyi verme bize deyip. On erti olupdir, o yaşuli, salamatça gedip be. On bitin hemmesi arkalaşıp havluk mancık Ka'be-i Muazzamany yıkýarlar. Aham doğurca daşlaryny gaçyryp yıkallarına görsele etegini ol ahir İbrahim Halilullah da odal İsmail Can menen Beytullah'l Haram'ı bejererler. Şoň asasyna şiftesine ýetýär. Aham görsele bir daşda 3 sefheli daş, 3 kattallı daş hat ýazylmışdy. Odal öňkü Allah Taala'nın iýiren kitaplaryndaky gurrunlardan ýazylypdyr. Anallahu zu Bekke
Sana'tuha yawma sana'tu ash-shamsa wal qamar wa baraktu li ahliha. Men Hudaý Mekkäňe ýesi. Men Mekkäň adamlaryna ähline bereket berdim diýipdir. Mekkäni yarattım, ay güni yaradamda. Men Hudaýyň işişi diýip şo ýazylmyşdy. Daşyň oburgapdanna ýazykmyşdyk. Anallahu zu Bekke. خلقت الرحمة وشققت لها من اسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتته. Men Hudaý Mekkäňe ýesi. Her kim dogonjogy bilen başarda kepleşmejek bolup, başarda aran üdüyen, men Hudaýdy ondan rahmatym üzdüm diýipdir. Her kim dogonjuklar bilen başarda kepleşjek bolup, başarda bir boljak bolsa, men ona rahmatym döktüm diýipdir. Üçüncü tarafynda ýazylmyşdyk. Anallahu zu Bekke. Fatuba limen kana al-khayru ala yadayhi wa waylun limen kana ash-sharru ala yadayhi. Mekkäňe ýeti bolan Hudaý menni ýazyly. Her kimin elinden zol gowluklar çykýan bolsa, ol adam gönenni, her kimin elinden telekelikler çykýan bolsa, ol adam kösenni. Ýöne bir bolsa bolamaly, bolmasa bolmaly kitapda ýokka. Kaza fi sahih siret diýilýän kitapda bar. Dagyk senetilje görüňler. Her kim gowluk elinden gelse ol adam utdi, her kim telekelik elinden gelse ol adam kösenni. Men Hudaý Mekkäňe ýetişin aýdýan diýip şoň içinde ýazylmyşdy. Bir neçe ulamalar aýtýar, ýene bir zat ýazylmyşdyk diýip onu aýdaýlyň. Her kim gowyny ekse, gowyny orjakdyr. Her kim telekani ekse, ökünmegi orjakdyr. Hawwa ajal kema la yujtana min ash-shawk al-inabu. Hawwada tikeneksen ondan üzüm ýygyp bilmersiň diýipdir. Tikeneksen ondan üzüm ýygyp bilmersiň. Näme eksen orarsyň, galsaň düşersiň. Yaksan bişersin diýip Türkmeniň aýtýany ýazylmyşdyk. Hulasa şu gurrun ahyryna ýetirel inşallah tamam eden aňyrty 5 dagy. Muny ýykdylar İbrahim Halilullah'ın iň itiki şiftesine asasyna ýetipdirler. Oham Mekke-i Mukerremeň döwründen şu daşlardan, gaw-gaw daşlardan jemläp arkalaryna alyp bir göterýän bolmaly, bir arkasyna alyp gaýtýanmışdy. Ham Rasulullah janna Abbas ýan agasy bilen daş göterişýänmişdi. Oham bulada şu eteki uzun köýneklerinden bir mikdaryny kaldyryp şu gerişleriniň üstüne goýup şoň üstüne daş goýarlaryna diýerleriniň ýokarlaryndan bir eme buutlaryndan da görünýän. Oham Abbas radıyallahu anh Rasulullah jana aýtdy, sen arkaň ýalaňaç bolupdy gerişiň gerdiniň. Sen köýnüňden ýokarrak çyk, goý köýnüň üstüne daş goýaly, soňra boýnuňa gerdeniňe gerişiňe ýara düşämesin diýip. Om Rasulullah jan köýnügini kaldıranna mübarek diýiniň üstü görünü berenne Fenudiye ya Muhammed awrataka. Ey Muhammed ört awratyňy diýip ses geldi. Rasulullah jan derrew oham göbertirdi köýnügini. Mübarek budundan görünmesin diýip. Ene Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35-nji ýaşynda da ýene de ol geçen hefteki waka ýene bolup mübaregiň awraty görünmedi ýanak bolupdyr. Hulasa Kabe'ye muazzamany öýrüp başlapdyrlar. Rasulullah janna hudi ödüniň mübarek eli bilen arkasy bilen daşyny çekşen mübarek sallallahu aleyhi ve sellem şu mahal bark ziyaret etýän Kabe'ni. Tawaf etýän Kabe'ni. Oham birimi öýrellerini Hajar Aswad etýär. Hajar Aswad näme? Görýil Peygamberimiz näme diýär? نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم حديث صحيح رواه الإمام أحمد والترمذي. Hajar Aswad dip Kabe-i Muazzama gün doğur tarafına ileri yüzünü guşede ve hacıgiden umra giderle görendir. Sifalandırla, daşından el kaldırandırla. İnşallah gitmediğinizde görürsünüz. Allah can nesip etsin. Peygamberimiz aydıptır. Şol odol cennetten, behişten gelen daş şo deyiptir. Dımma ak, sütten aktı deyiptir. Kafirlan, günahkar adamlan eli deyip, indi dımgara daş oldu deyiptir. Odol dımma çuvak daş şo deyiptir. Kafir adamlan günahları bilen, günahkar adamlan günahı bilen, indi dımgara daş oldu deyiptir. Onunla Hajar Aswad deyiptir. Manası qaradaş deydiği. Odol adı Hajar Abyadmıştık, ak daş deydiği. Ve her hal cennetten gelen daş, mani her kim koyacaktan, mana dava olupdyr. Falan taife men koyacak, falan taife men koyacak, falan men koyacak. Tam kılıçlarını alıp ölüşmeli olupdyr. Kim öldürüp kim dayap olsa şo koymaly.
ahir ýaşulyň beretdir, hay hoy, özümiz käbän salwatis, bu ulukon bir awryçylykla näme beýtmäliň biz dip, hulata 5-6 ullap şuurrum yatypdyr. Käbe muazzaman örmäni goýupdyrlar. Bir daşy kim goýmaly? Oham bir ýaşulay dipdir, gelin dipdir, ştada babus salamma, babus safawa, ştada şemal 3-30 bir ýaşulla, şundan kim girip gaýsa, şu näme hükmetse, ay şoň özü goýsun, sen goý diýsin, o goý diýsin, şoň diýenine diýiliň diýipdirler. Aham hemmesi ay menin gowy, beýtirip ölüşip görmäýliň diýip gözleşip duqala. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أول من دخل من الباب فلما رأوه قالوا هذا الأمين رضينا هذا محمد صلى الله عليه وسلم. Şeyt gözleş wati qala aňyrdan ýalfyrlap Rasulullah jan sallallahu aleyhi ve sellem geri gaýdy berdi. Ay bir emin ýerdi, ay bir Muhammed girdi sallallahu aleyhi ve sellem. Oham maňa gelsen özüň goýa, näme sen et diýipdirler. Peýgamber jan aýdypdyr. Ozal peýgamberimiz şeydiň diýse men kefini gulak açjak gäli ha. Näme ýaşaja oğlan sen aňyraak otur diýjekler. Inni ýaşulla maslahat billi, inni men kefini gulak açjaklar. Allah Taala da Rasulullah jany köpledi girer ýaly. Hulasa peýgamberimiz bir ulukon parça getirin diýipdir. Bir neçe aýtýa öz mübarek gerşindäki parçany oklat diýip, üstüne oklananyny. Behar hal haýsda bolsa, öz mübarek eli bilen götürüp Hajar Aswady goýupdyr. Her taýfan ulukon ýaşulty gelip tutursun şoň döwreginden diýipdir. Hemmesi hoş bolup, ýaşullaň her taýfadan göterip Hajar Aswady goýmaly ýere baranna mübarek sallallahu aleyhi ve sellem adamları Resulullah aleyhissalatu vesselam öldüreýipdirler. Resulullah aleyhissalam Mekke'de taýfadan bir gelip öldürse o taýfa bilen düşman boljaklar. İki taýfa bir-biri bilen gyrışjak. Onda näme diýili? Qurayşyň ola gollary şuna aýdypdyrlar. Taýfadan bir däne batyr oglan Tafeýliň her taýfadan 3 raqydany şu Muhammed öldüreýliň diýipdir aleyhissalatu vesselam. Bir her taýfa bilen mukabele etip başarmar Muhammed'in taýfasy om şeýlelik bilen tamam bolar gider diýipdirler aleyhissalatu vesselam. Diýerlerini etýärler her taýfadan bir batyr bolýan adam ýüşürýärler. Diýerler bize näme berjek? Onda bula altyn ýüşürýärler, gyzyl ýüşürýärler. Her taýfadan ýüşüripdirler. Nagat gyzyl bolupdyr. Siz eger Muhammed'i öldürseňiz aleyhissalatu vesselam beraberinde şu gyzylla diýakydany nagat dünýäni ewlerine dökýär. Gyzyllary bir üýşen altynlary kim saklamaly indi? Ebu Cehl çykypdyr, men özüm saklaýyn. Ýok, saňa inanmaýas. Ýene bir çykýa, men özüm saklaýyn. Ýok, saňa da inanmaýas. Ýene bir çykýa, men saklaýyn. Saňa da bolmaýar. Onu bu gyzyllary kim saklamaly? Ýene şu öldürjek adamymyz var ha Muhammed. Şondan aňyrda ynamly adam ýok, şoň özüne goýýan diýerler.